Assalamu alaykum. Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizin mehriban müştaklary sagamany turalmasaňyz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne biz siziň her biriňiziň döwletli ojaklaryňyza arskal döwletiň baky bagtyarlygyň ýaran bolman arzu edýär. Merdana halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini watanymyzyň halkara awryn ösürmek oruna beýik işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkada gahrman serdarymyz hormatly prezidentimizin janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň kemişe rowaj alman arzuwla biz Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizi başlaýar. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, biziň Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde ýygy derlikde tomaşa edýän bolsaňyz, biziň Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde dörli podaklarda zähmet çeken talipler, işgärler, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşýarlar. Iki topar bolgan bäsleşigimiziň iň soňky netijesinde de bir topar ýeňiş gazanýar. Ýöne biziň bäsleşigimizde gatnaşýan bäsleşlere ýeňilen toparada Türkmenistanyň magzumlarynyň ýaşlar guramasynyň Ahal welaýatynyň bäherden etrapy ýaşy öz sowgatlaryny ýollaýar. Ediz watandaşlar, mehriban ýerleşler, biz bugünkü Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde başlaýar. Biziň bugünkü Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde Aşgabat mali ykdysady orta hünär hökümetleriniň talipleri bilen gatnaşýar. Ben häzir olar bilen tanışdyrayyn. Biziň çep aptalmazda Mehri Cemal Hoca Muhammedowa, şeýle-de Leyli Garaýewa. Bäsleşler, bugünkü Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde üstünlikler arzu edýär. Siz bilen bäsleşek, oglanlar bilen tanışdyrayyn. Biziň sag aptalmazda Merdan Şeýh Durduýew, şeýle-de Allaberdi Halmammedow. Bäsleşler, size de bugünkü Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde üstünlikler arzu edýär. Bäsleşiklik etmişimizde başlamadan öňörti men size şertlerimiz bilen tanışdyrayyn. Biziň Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimiz 3 tapgyrdan ibarat. Birinji tapgyrymyz türkmen edebiýaty bilen baglanşykly, taryhymyz bilen baglanşykly sowallar bar. Olaryň 3 tane jogaplar bar. Haýsysy dogry bolan ýagdaýyny öňünde dümen basyp jogap berip bilersiňiz. Ýöne ikinji tapgyrymyzda gahrman arkadamyzyň howanaryna halkymyza peşkeş berilen Paýgaç Çeşme satly kitabynyň alynan nakyllar bilen baglanşykly. Ýöne şo nakyllar häzir bizde ýollar, şo nakyllarň bir sözi aýrylan. Şo sözüň dogry ýagdaýda bilen ýagdaýyňyzda ýene de dümen basyp sowallara jogap berip bilersiňiz. Üçüncü tapgyrymyzda biziň matallar, tapmaçalar bilen baglanşykly. Sebäbi matallar, tapmaçalar kiçik wagtymyzda bir ene mamalamyz çağalaryny terbiýelenede matal tapmaçalaryň üstülen terbiýeläpdir. Sebäbi matallar, tapmaçalar aňytyny ösürmekde ähmet öýrenmeli bolup durýar. Olaryň hiç ýyl jogaplary ýok. Sorap bilersiňiz, kyn bolan ýagdaýyna eýlýärmi, eýlenokmy, öýdeçimi, düzdeçimi, haýwanat dünýäsi bilen baglanşyklymy, tebigat dünýäsi bilen baglanşyklymy, şolar ýagdaýda matallarda özüňize ýeňilik öğretip bilersiňiz. Ýöne sowallar kyn bolan ýagdaýyna iki toparyň bilmedik ýagdaýyna iki toparada bir pikirlenmäni bir minut wagt berýär. Ýöne kim birinji bilse dümen basyp jogap berip biler. Bilmedik ýagdaýyny dümen basmalyar. Onda şertimiz düşnükli bolan bolsa, onda bäsleşiklik etmişimizde başlaýar. Bir toparynda atlasaňyz, ondan bäsleşmäne başlap bermeli. Gyýlar toparynda näme atmakçy? Bir toparmada berkarar diýip at goýar. Onda berkarar topary size bugünkü Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimizde üstünlikler arzu edýär. Oglanlar size toparynda näme atmakçy? Biz öz toparymyza Bagtyar diýip atdak ýa. Onda berkarar Bagtyar topary size üstünlikler arzu edýär. Bäsleşmäne taýarmy? Taýar bolsaňyz onda bäsleşigimize başlaýar. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, biz Soğut koordinatly bäsleşiklik etmişimiziň birinji tapgyryna başlaýar. Onda berkarar topary, Bagtyar topary bäsleşmäne taýar bolsaňyz birinji tapgyrymyzyň birinji sowal bilen tanış edýär. Hökümet urada teatra gidýänler söýlem, teatr bilen gyzyklanýar hemmemizem. Olarda görkezlen sahnalar bilen gyzyklanýar. Şoň üçin biziň birinji sowalymyz teatr sanaty bilen baglanşykly. Sowalymyz bilen tanış edýär. Aleksandr Sergeýewich Pushkin adynyňky Döwlet Rus drama teatry näçinji ýylda açyldy? A. 1923-nji ýyl, B. 1926-njy ýyl, C. 1928-nji ýyl. Berkarar topary dümäňe bassaňyz söýlem. Dümäňe basan bolsaňyz bu sowalyň jogaby Aleksandr Sergeýewich Pushkin adynyň Döwlet Rus drama teatry açyldy. 1926-njy ýylda açyldy.
1926 yıl. Belki has erki döwürler bolmagy mümkin. 1923 yıl bolmagy mümkin. Yok, 1926 yılda açıldı. 1926. Anyk jogap mı? Hava anyk jogap. Galyan şu jogap dedi. Hava gada. Kabul edelim mi? Hava kabul eder. Bolýa, onda sizin jogabyňyzy kabul edip alýas. Aleksandr Sergeyevich Pushkin adynaky Döwlet Rus drama teatry näçinji ýylda açyly diýen sowalmyda berkarar topory 1926 ýylda diýip jogap berdi. Bu toporyň beren jogaby dogry mı? Berkarar topory hakykatdan hem dogry jogap berdiňiz. Aleksandr Sergeyevich Pushkin adynaky Döwlet Rus drama teatry 1926 ýylda açyly. Şoň üçin bu sowalmyda dogry jogap berdiňiz. Size üstünlükler arzu edýär. Inni biz size birinji tapgyrmadan ikinji sowal bilen tanış edýär. Baba Rowşan destanny haýsy şahyr ýazypdyr? A. Molla Nepes, B. Alşir Nowayi, C. Nur Muhammed Andalip. Yine de berkarar topory döwmesini basdy. Inni berkarar topory bu sowala sizin jogabyňyz. Baba Rowşan destanny haýsy şahyr ýazyka? Molla Nepes var, Alşir Nowayi var, şeýle-de Nur Muhammed Andalip. Edebiýat bilen hemmäbizden gozuklanýar. Hemmemizin bilişmez ýaly Nur Muhammed Andalip destan şahyr diýip tanalýar. Şonuň üçin biz bu soraga Nur Muhammed Andalip diýip jogap berýär. Anyk jogap. Hawa anyk jogap. Belki Alşir Nowayiň dörejligine değişilen bolmagy mümkin ýöne. Baba Rowşan desany. Anyk bilýän. Hawa anyk bilýän. Anyk bilýän. Ýöne ýalňyş bolsa garşydaş toparlyk geçýändir. Hawa. Ýöne men pikir edýän Alşir Nowayiň değişilim kadýan. Ýok, Nur Muhammed Andalip. Nur Muhammed Andalip. Öýe sowalyňy dagalýan. Hawa gada. Kabul edýäsmi? Hawa kabul eder. Bolýar. Onda sizin jogabyňyzy kabul edip alýas. Baba Rowşan desany haýsy şahyr ýazypdyr diýen sowalymyda berkarar topory Nur Muhammed Andalip diýip jogap berdi. Bu toporyň beren jogaby dogrymy? Berkarar topory ýene-de siz gutlaýas. Hakykatdan hem dogry jogap berdiňiz. Baba Rowşan desany Nur Muhammed Andalip ýazypdy. Edebiýat bilen hemmäbizden gyzyklanýas. Inni biz size birinji tapgyrmadan üçünji sowal bilen tanış edýäs. Jöweniň unundan taýarlanan çörege başgaça näme diýilýär? A. Körtük, B. Talha, C. Zagara. Ýene-de berkarar topory döwmesini basdy. Berkarar topory bu sowala sizin jogabyňyz. Jöweniň unundan taýarlanan çörege başgaça näme diýilýär? Zagara diýilýär. Zagara. Körtük bolmagy mümkin. Ýok. Talhan mol bilmeýär. Ýok. Bol bilmeýär. Jöweniň unundan taýarlanan çörege. Zagara diýilýär. Talhan molaýmysyn? Ýok. Zagara. Anyk jogap. Anyk jogap. Kabul edýäs. Hawa kabul eder. Bolýar, onda sizin jogabyňyzy kabul edip alýas. Jöweniň unundan taýarlanan çörege başgaça näme diýilýär diýen sowalymyza berkarar topory Zagara diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Berkarar topory ýene-de siz gutlaýas. Birinji tapgyrmadan üçünji sowalyna ýene-de siz dogry jogap berdiňiz. Hakykatdan hem jöweniň unundan taýarlanan çörege Zagara diýilýär. Dogry jogap berdiňiz. Inni biz size birinji tapgyrmadan 4-nji sowal bilen tanış edýäs. Gelli Bäşiýewiň goşgusyna A dagdalan ikizgaç dagy nirede ýerleşýär? A. Beherden etrawyna, B. Magtymul etrawyna, C. Göktepe etrawyna. Bagtyar topory döwmesini basdy. Inni Bagtyar topory bu sowala sizin jogabyňyz. Gelli Bäşiýewiň goşgularyny hemmäm bilýärsiňizmi? Inni şoň goşgusyna beýan edilýän ikizgaç dagy bar. Inni şol da haýsy etrapda ýerleşip biler? İkizgaç dagy Magtymly etrawyny ýerleşip biler. Magtymul etrawyna. Göktepe etrawyna bolup bilmeýärm ýani. Ýok. Beherden de bolup bilmeýär. Ýok. Bolup bilmeýär. Magtymul etrawyna. Anyk jogap. Şu jogapda galýar. Kabul edermi? Eder. Bolýar. Onda sizin jogabyňyzy kabul edip alýas. Ýöne ýalňyş bolsa gyýlara geçýändir jogap. Bolýar. Gelli Bäşiýewiň goşgusyna A dagdalan ikizgaç dagy nirede ýerleşýär diýen sowalymyza Bagtyar topory Magtymly etrawyna diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar topory näme dogry jogap berdiňiz? Magtymly etrawyna ýerleşenok gynanmalar, gyýlara ýeňilikler ötüp berdiňiz. Gyýlar sowal size geçdi. Ne? Anyk bilýär haýsy etrap? Haýsy etrapda durýar? Beherden etrawyna. Beherden etrawyna. Göktepe etrapyna ýerleşýän bolaýmydy? Ýok, beherden etrawyna. Beherden etrawyna.
Anyk jogap mı? Hawa anyk jogap. Böyle. Onda sizin jogan kabul edip alyat. Geldi Bäşiýewiň goşgusyna adagdalan ikizgaç dagy nerede yerleşýär diýen sowalymyza berkarar topary bäherden etrawyna diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Şeyler gutlaýar hakykatdan hem dogry jogap berdiňiz. Birazrak pikirlenseň kyndan sebäbi geldi Bäşiýewiň özi akal ulaýatynyň bäherden etrawyna ýaşap geçen sebäbi hemme goşgularym bir öz daglaryny we wasbeden şahir şonçinem biraz pikirlenen bolsaň şahyryň dörejligini biraz bilen bolsaň kyndan jogap. Şonçinem näde jogap berdik diýip kynanmalar, gyýlar dogry jogap berdi. Ýene döňbüde nästan sowallar bar. Belki bilersiň diýip umyt edýär. Enne biz size birinji tapgyrmadan iň soňky sowal bilen tanış edýär. Berdiker Babaýewiň Jappaklar eserine doganlar tertip boýunça nähili atlanyrlar? A. Jappak, mappak, yappak, toppak. B. Jappak, yappak, mappak, toppak. C. Jappak, toppak, yappak, mappak. Oğlanlar topary, berkarar topary ödümüzün basy, ne berkarar topary sowala siziň jogabyňyz. Sebäbi jappaklar kinosyna hemmem görýärler. Tertip boýunça nähili atlanyrlar? C jogapda. C jogap galyň. B jogap saýlmady. Ýa. Diňe C jogap. A-nam saýlandy. Ýa. Şo jogapdy galjak. Hawa. C jogap. Anyk jogap, C jogap. Böyle, anyk bolsa kabul edýär. Onda siziň jogabyňyz. Berdiker Babaýewiň Jappaklar eserine doganlar tertip boýunça nähili atlandyrylýar diýen sowalymyza berkarar topary C jogapyk, toppak, yappak, mappak diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Ýene-de oğlanlar ruhdan düşmeler. Siz näde dogry jogap berdiňiz? Tertip boýunça beýlesanlygyny ruhdan düşmän ýene gyýlara geçdi. Gyýlar bilýäňizmi ýa kyndyrak bir sowal? Ýok, bilýär. Bilýäňiz, anyk bilýäňiz. Anyk bilýär. Edebiýat bilen gowaraňyz. Hawa gowy. Gowy. Ne? Doganlar nähili ýagdaýda sanylýar Jappaklar eserinden? Jappaklar eserine doganlar jappak, yappak, mappak, toppak diýen tertipde sanalýar. B jogap. Hawa ýani B jogap. A jogap bolaýmyz ýa jappak, mappak, yappak, toppak bolmagy mümkin. Ýok. Ýok, anyk jogap. C jogap saýlaýar. Anyk jogap. Hawa. Kabul edýäsmi? Bolýar. Onda siziň jogabyňyz kabul edip alýar. Berdiker Babaýewiň Jappaklar eserine doganlar tertip boýunça nähili atlandyrylýar diýen sowalymyza nägirler topary, bagtyar topary, jappak, yappak, mappak, toppak diýip B jogaby saýlap aldy. Bularyň beren jogaby dogrymy? Gyýlar ýene-de sizi gutlaýar, hakykatdan hem dogry jogap berdiňiz. Berdiker Babaýewiň Jappaklar eserine san boýunça dogry sanalýany B jogap, dogry jogap berdiňiz. Oğlanın ruhdan düşmeli ýene döňbüde 10 san sowallar bar. Belki bilersiňiz diýip umyt edýär. Enne birinji tapgyrmydan tamam boldy. Ikinji tapgyrmyda bähleşmän taýarmy? Taýar bolsa onda başlaýar. Mehriban ileşler, ediz watandaşlar, biz Sogat Orjuna atly bähleşiklik etpeşiňizden ikinji tapgyrna başlaýar. Onda bähleşler, bagtyar topary, berkarar topary taýar bolsaňyz ikinji tapgyrmyza geçýär. İkinji tapgyrmadan gepleşiňizden başynda da aýdypdyk. Atalar söz bilen baglanyşykly. Häzir biz size sowalymyz ýollar. Bir sözem aýrylan, şo sözüň dogry ýagdaýda bilip goýan ýagdaýynda dogry jogaby kabul edip alýar. Onda taýar bolsaňyz ikinji tapgyrmyzyň birinji atalar söz bilen tanış edýär. Başarmajak, şu ýerde bir söz aýrylan, ýapyşma. Ýene-de oğlanlar topary, berkarar topary ödümüzün basy, ne berkarar topary sowala siziň jogabyňyz? Başarmacak iyisine yapışma. Başarmajak işine ýapyşma. Anyk jogapmy? Anyk. Başarmajak hünäriňe ýapyşma ýa-da işine. İşine dogrymy? Işine başarmajak işin bolýar-da. Hünär däl, iş bar. İşine. Kabul edýäsmi? Kabul Bolýar. Onda siz beren jogaby kabul edip alýar. Başarmajak işine ýapyşma diýip biziň atalar sözümizde jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Oğlanlar gutlaýar, hakykatdan bir sowalda dogry jogap berdiňiz. Indikilerde de üstünlük ardy edýär. Ýani ikinji tapgyrmadan ikinji atalar söz bilen tanış edýär. Çarga bakma. Bir söz aýrylan, bak. Ne dömäl basdyňyz şeýlem? Indi näme dör edip pikir edýäňiz? Sarıga bakma, yüreğe bak. Ýürege bak. Belki daş keşip bolmagy mümkin ýa-da sözleş
Ähen bolmagy mümkin ýene. Ýok, Däl. adamyň ýüreginden bilip bolýan. Ýüregine. Anyk jogap ýüregi. Awa, Kabul edýärmi? awa. Bolýar. Ana siziň jogabyňyz kabul edip alýar. Çaraga bakma, ýürege bak diýip biziň atalar sözümizde Bagtyar Topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar Topary hakykatdan hem dogry jogap berdiňiz. Çaraga bakma, ýürege bak. Eýem adamyň daş kesbinde seredip baka berip bolna, onuň bir ýüregine seredip biriň arasyna seredip baka berýär. Şoň üçin hem siz dogry jogap berdiňiz. Enne biz size ikinci tapgarmyzyň 3-nji atalar söz bilen tanış edýär. Dillen gelen, ýöne bir söz aýrylan gelmez. Enne gyýlar dümäni bassaňyz, enne şu ýerde siziň jogabyňyz. Dillen gelen, näme diň? Dillen gelen diýişden gelmez. Anyk jogapmy? Hawa anyk jogap. Näme esasynda aýtdyň onu sen dillen gelen diýişden gelmez. Sebäbi diliň açjak sözüni diş taklaýar. Diýiş saklaýar. Dil bela diş gala diýilen nakyllan Aha. awralyp bir toraga dişden gelmez diýip jogap. Diýişden gelmez. Dillen gelen diýişden gelmez. Kabul edýärmi? Hawa kabul edýär. Bolýar. Ana siziň jogabyňyz kabul edip alýar. Dillen gelen diýişden gelmez diýip biziň atalar sözümizde berkarar topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Gyýlar dogrymy däl, nä dogry jogap berdiňiz? Dillen gelen diýişden gelmez däl. Şoň üçin gynanmalar bir sualy nä dogry jogap berdiňiz elem. Indi ziyan ýok, oglanlara birazrak ýeňillik döret berdiňiz. Indi belki oglanlar bilsin diýip umyt edýär. Indi oglanlar bu sual size geçdi. Näme döretip pikir edýäňiz? Dillen gelen diýişden nä gelmez däl. Niş ýerde bir söz nämeden gelip bilmez. Dillen gelen, elden gelmez. Dillen gelen elden gelmez. Anyk jogap ha? Awa, Kabul edilmi? awa. Bolýar. Ana siziň jogaby kabul edip alýar. Dillen gelen elden gelmez diýip biziň atalar sözümizde Bagtyar Topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar Topary hakykatdan hem dogry jogap berdiňiz. Dillen gelen elden gelmez. Şoň üçin dogry. Indi biz size ikinji tapgarmadyň 4-nji atalar sözü bilen tanış edýär. Edep başy. Indi ýene de Bagtyar Topary düýmäni bassaňyz, indi siziň suwala jogabyňyz. Edep başy salam. Edep başy salam. Awa. Edep başy salam. Olam bolmagy mümkin, edebiň başy salam. Edebiň başy Salam diýene ortaýyna da bir zat bardy. Salam. Salam. Awa, Anyk jogap. anyk jogap. Galýan şonu. Awa. Bolýar. Onda siziň jogabyňyz kabul edip alýar. Edep başy salam diýip biziň atalar sözümizde Bagtyar Topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar Topary nä dogry jogap berdiňiz? Edep başy salam däl. Öz goýulan şu ýerde aýdylan söz salam däl, başga çyrak many. Şoň üçin nä dogry jogap berdiňiz? Sual size geçdi gyýlar, indi suala siziň jogabyňyz. Edebiň başy näme bolup biler? Biziň bu sawaly jogapmy diýip. Jogabyňyz ýok, onu tamaşaçy goýasmy? Hawa goýar. Bolýar, onu tamaşaçylarymyza goýýas. Tamaşaçylarymyz üçin ýene de bir tapar gaýtalýas. Edep başy. Şu ýerde galyrylan söz näme? Bilen ýagdaýyňyzda biz bilen habarlaşyp berdiňiz, biziň sowatymyza munasip bolarsaňyz. Onda bäsleşler biz ikinji tapgarmadyň iň soňky sowal bilen tanış edýär. Goş görki. Şu ýerde bir söz aýrylan, dost görki sır. Indi berkarar Topary dömetini bassy, indi berkarar Topary bu sowala siziň jogabyňyz. Goşuň görki näme bolup bilen? Dostuň görki sır. Goşuň görki näme? Uşun görki ganaty. Ganaty. Kabul edýäsmi? Hawa. Bolýar. Onda siziň jogabyňyz kabul edip alýar. Goş görki ganat, dost görki sır diýip biziň atalar sözümizde berkarar Topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Berkarar Topary nä dogry beren jogabyňyz? Goş görki ganaty däl. Şoň üçin gynanmalar, karşıdaş Toparyňda bir ýeňilik döret berdiňiz. Indi oglanlar gyýlara ýeňilik döretdi. Indi näme döretip pikir edýäňiz? Goşuň görki näme? Dost görki sır. Goş görki näme? Goş görki göz diýip jogap berýär. Goş görki göz. Göz bolup bilermi kaýana? Seýlem kaýdy Şeýle kirýär. kabul edýäsmi? Awa. Dost görki sır hakykatdan öz ýazyp dursa, ýöne şeýler bir söz aýrylan. Goş görki göz. Kabul edýäsmi? Awa. Bolýar, kabul edýäs. Goş görki göz, dost görki sır diýip biziň sualymyza Bagtyar Topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar Topary, sizem nä dogry jogap berdiňiz? Goşuň görki göz däl.
Şoň üçin näme dogry? Ruhdan düşmeler. Bu sualymyzy ýene-de tomoşaçylarymyza goýýar. Mehriban tomoşaçylarymyz bu sualy siz üçin ýene-de gaýtalýar. Goş görki näme bolup biler? Dost görkem sir bilen ýagdaýyňyzda biz bilen habarlaşyp soňgadan alyp bilersiňiz. Ne bäsleşler Bahtyar Topary, Berkarar Topary biziň sowgatlaryny atly bäsleşik peşiňizin ikinji tapgram tamam boldy. Indi üçüncü tapgyrmyza geçmene taýarmy? Taýar bolsaňyz onda geçýär. Üçüncü tapgyrmyza matallar, tapmaçylar bilen baglanşykly. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, biz sowgatlaryny atly bäsleşik peşiňizin üçüncü tapgyryny başlaýar. Berkarar Topary, Bahtyar Topary taýar bolsaňyz üçüncü tapgyrmyza başlaýar. Üçüncü tapgyrmyzyň birinji matal bilen tanış edýär. Agar halym kakka bilmen, ownuk daşyny döke bilmen. Indi Bahtyar Topary diýmäňiz bassaňyz nämedir edip pikir edýäňiz? Agar halym kakka bilmen, ownuk daşyny döke bilmen. Eýletdim. Kabul edýäsmi? Awa. Bolýar, ona seň jogabyň kabul edip alýar. Agar halym kakka bilmen, ownuk daşym döke bilmen ýen matalmyza näp? Bahtyar Topary elek diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bahtyar Topary näme dogry jogabyňyz? Elek däl. Sebäbi kiçik wagtymyzda birinji sinip, ikinji sinip, üçüncü sinipde türkmen dili edebiyatda geçilen matallar sebäbi hemme kişi bilýär. Ýöne bir ýadyňyza düşen däl bolmak mümkin. Şoň üçin Berkarar Topary size geçdi. Sowal, siz bilýärmi sowaly? Üýdeçimi ýa düzdeçimi? Öýdeçi däl. Düzdeçi. Jansy zat. Günneligem görýän zatymyň. Aslında tapmaça tanışýyna jok. Tanışýar. Kiçik wagtymda okaýardyk, kitaplarda kän okaýar ýene. Birinji, ikinji sinipde berilýän matallar ýene şu. Ýöne şu bilersiňiz bu kaýdy şunu ýeňil matally koýdum edem şonu. Agaç diýip jogap berýär. Agaç. Eň soňky netije. Hawa. Kabul edýäsmi? Hawa. Bolýar. Onda siziň jogabyňyzy kabul etip alýar. Agar halym kakka bilmen, ownuk daşyny döke bilmen ýen matalmyza Berkarar Topary agaç diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Berkarar Topary näme dogry beren jogaby? Şoň üçin ruhdan düşmeler. Bunu ýene-de tomoşaçylarymyza goýýar. Diňe sowalarymyzyň soňkuly diňe tomoşaçylara ýetýärseler, praty edýänsiňiz. Mehriban tomoşaçylarymyz bu sowaly ýene-de gaýtalýar. Agar halym kakka bilmen, ownuk daşyny döke bilmen. Bilen ýagdaýyňyzda biz bilen habarlaşyp bersiňiz, biziň sowagatymyza münasip bolarsyňyz. Onda bäsleşler Bahtyar, Berkarar Topary taýar bolsaňyz üçüncü tapgyrmyzyň ikinji matal bilen tanış edýär. Ay bilen gelip, gün bilen hem gider. Canlı zatmy ýa jansy zatmy? Tebigat bilen baglanşyk, janly zat däl ol. Asman jisimler bilen baglanşykly. Indi Berkarar Topary diýmäňiz bassaň gowy edem şeýlem. Indi bu sowala siziň jogabyňyz. Ay bilen gelip, gün bilen hem gider. Näme bolup biler? Ýerlerler. Ýerlerler. Ay bilen gelip, gün bilen gidýän ýerler. Hawa. Kabul edýäsmi? Hawa kabul edäýin. Bolýar. Onda siziň jogabyňyzy kabul etip alýas. Ay bilen gelip, gün bilen gider diýip biziň matalmyza Berkarar Topary jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Berkarar Topary hakykatdan dogry jogap berdiňiz. Ýerler ay bilen gelip, gün bilen hem gidýär. Dogry jogap berdiňiz. Indi biz size üçüncü tapgyrmyzyň üçüncü matal bilen tanış edýär. Bir energiýam, bir maýa aýlanyny giýerdi çaýa. Indi Berkarar Topary diýmäňiz bassaňyz, indi näme bolup biler? Siziň jogabyňyz. Bir energiýam, bir maýa aýlanyny giýerdi çaýa. Bir energiýam, bir maýa. İki tane nime barda? Gün bilen ay. Hawa. Gün Ay, bilen gün. ay. Anyk jogapmy? Hawa. Ýöne däl bolarmysyň jogap? Şo diýip pikir edýär. Pikir edýär. Kabul edýäsmi? Kabul edäýin. Bolýar, onda siziň jogabyňyzy kabul etip alýar. Bir energiýam, bir maýa aýlanyny giýerdi çaýa diýen matalmyza Berkarar Topary ay bilen gün diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Berkarar Topary dogry jogap berdiňiz. Hakykatdan hem bir energiýam, bir maýa ay, gün. Asman jisimler bilen baglanşykly, şoň üçin dogry jogap berdiňiz. Indi biz size üçüncü tapgyrmyzyň dördünji matal bilen tanış edýär. Çat çat eder, ýalmap gider. Çat çat eder, ýalmanyp gider. Ne diýmän bassaňyz? Ot diýip jogap berýär. Ot. Çat çat eder, ýalmanyp gider. Kabul edýäsmi? Awa. Bolýar. Onda siziň jogabyňyzy kabul etip alýar.
çat eder, yalmanıp gider diýen matalmada nä Bagtyar Topary ot diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar Topary hakykatdan dogry jogap berdiňiz. Çat etýär, ýani ot atýan, otlayan, ýani agaç otlany näle çat etýänleri dogry jogap berdiňiz. Indi bäsleşler Berkarar Topary, Bagtyar Topary bäsleşigimiň hem suwalymyň iň soňky bilen tanış edýär. Ekineksem hasyl bitmez. Asyl onuň taqdir etmez. Indi Bagtyar Topary duýmasyny bassy, indi Bagtyar Topary näme diýip pikir edýär? Ekineksem hasyl biten o. Asyl onuň taqdir etmez. Biz toprak diýip jogap berýär. Toprak diýip jogap ber. Kabul edýärmi? Bolýar. Onda sen jogaby kabul etip alýar. Ekineksem hasyl bitmez, asyl onuň taqdir etmez diýen matalmada nä Bagtyar Topary toprak diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Bagtyar Topary ne dogry beren jogaby? Toprak däl, topraga näçe hasyl oklasaň bitýär. Şonça ne dogry jogap berdiň? Şor yer. Şor yer. Şor yer bolmagy mümkin. Şor yerden hiç de çıkanokda yerler şorlaşdy. Kabul edýärmi? Hawa kabul edýärim. Bolýar. Anna sen jogaby kabul etip alýar. Ekineksem hasyl bitmez, asyl onuň taqdir etmez diýen matalmada nä Berkarar Topary şor yer diýip jogap berdi. Bularyň beren jogaby dogrymy? Berkarar Topary hakykatdan dogry jogap berdi. Şor yer aýtyp oturýar men. Häli size aýtdym yer ýönüşde hasyl eteno. Şor ýerde hiç açanam hasyl bitmeýär. Näşonçyna Berkarar Topary size dogry jogap berdiňiz. Nä bätleşler Berkarar Topary, Bagtyar Topary biziň bugünkü sowgatlar jynatly bätleşik beşiňizden tamam boldy. Bätleşikde kim ýeňdiki? Ýöne ýeňilen Toparyda, ýeňen Toparyda sowgatlarymyz bar. Biziň bugünkü sowgatlar jynatly bätleşik beşiňizde Berkarar Topary ýeňiş gazanyňyz, gazanan ýeňişiňizden tüýsürýärmi gutlaýas. Mundan beýle döwlet bayraklaryna münasip bolmagy arzu edýär. Bagtyar Topary hem ruhdan düşmänler ýeňilik diýip bätleşik beşiňizde insanlarna gatnaşyp bilersiňiz. Bätleşikde ýeňiş gazanarsyňyz diýip umyt edýär. Indi şu pursatda gazanan ýeňişiňiz gutlap şu gün Türkmenistanyň magdumlar naky ýaşlar goramasynyň Ahal welaýatynyň bäherden etrap geňeş öz sowgatlaryny ýolady. Häzir gazanan ýeňişiňiz gutlap sowgatlaryny goşuryn. Ne bäsleşler Berkarar Topary, Bagtyar Topary gazanan ýeňişiňiz bilen tüýsürýärmi gutlaýar. Mundan beýle hem döwlet bayraklaryna münasip bolmagy arzu edýär. Nägiller ýeňiş gazanyňyz ne gepleşigimiz şu ýerde illeşlemede arzulygyny getirseňiz. Türkmen halkynyň milli lideri, Gahryman arkadagy Gahryman Serdarmyň janlar ta alyp barýan ýylyk dähwetli ähli işleri rowaşlyklar betlensin. Sağ olun. Eden arzulygyňyz hasyl bolsun. Ilmidam okuwyňyzda, durmuşyňyzda synykdan ýaranmagyny arzu edýär. Biz Bagtyar ýaşlar şuň taýsy tagalasy ala detýän Gahryman arkadagyň Gahryman Serdarmyň janlar sağ bolsun. Tutýan tutumly işler mundan beýle hem rowaşlyklara betlensin. Sağ olun. Eden arzulygyňyz hasyl bolsun. Ilmidam sizde işiňizde, durmuşyňyzda synykdan ýaranmagyny arzu edýär. Şol gazanan ýeňişiňizden tüýsürýärmi gutlaýar. Okuman ýol açyp beren Gahryman arkadagy Gahryman Serdarmyň köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadagyň Gahryman Serdarmyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Sağ olun. Eden arzulygyňyz hasyl bolsun. Ilmidam okuwyňyzda synykdan ýaranmagyny arzu edýär. Indi sizem arzulygyňyzy getirseňiz. Biz ýaşlara okumany, döretmäni, ähli mümkinçilikleri döretip beren Gahryman arkadagy Gahryman Serdarmyň jan sag bolsun etýän işleri elmidam rowaj alsyn. Sağ olun. Ilmidam işiňizde okuwyňyzda synykdan ýaranmagyny arzu edýär. Şonky bähleşik wagtda şonçyn köp sag bolsun aýdýar. Ine edil watandaşlar biziň bugünkü sowgatlar jynatly bähleşik beşiňizde Berkarar Topary, Bagtyar Topary gatnaşdylar. Bähleşigimiziň iň soňky netijesinde de Berkarar Topary ýeňiş gazanyp Türkmenistanyň magdumlar naky ýaşlar goramasynyň Ahal welaýatynyň bäherden etrap geňişiniň sowgadyna münasip boldy. Biziň gadymdan gelen däpde surlanmady, halk dörjülük eserlenmedi, bähleşikler üstünden halka ýaýmagy uly ýol açyp beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy Gahryman Serdarmyň hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj alman arzuwlap biz bugünkü sowgatlar jynatly bähleşikler peşimiziň bu gezekdäni geçirip durýar. Bähleşikler peşimiziň inniksanlaryny ýelimde düşýänçe hoş wagtlar.